Türkmenistanda işlän guruluşuk işlerindäki aýlyk haklarynyň 2 ýyldan bäri tölenmeýändigini Ankaradaky Türkmen ilçihanasynyň öňünde gaýtadan protesta etmäge synanşan türk işçilerini Türkmen ilçisiniň töwellasy raýyndan gaýtardy. 80'e goloýdygy aýdylýan türk işçileriniň tölenmeýän aýlyk haklary üçin Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň öňünde şu gün Türkiýe wagty bilen sagat 14:00 ýagny 2-de jemlenmäge başladylar. Ýöne aýdylşyna görä Türkmenistanyň Ankaradaky dolu ýytyarly baş ilçisi Işanguly Amanlyýewiň we beýleki türkmen diplomatlarynyň töwellälleri netijesinde türk işçileriniň gaýtadan gurnamaga taýýarlanan protestasy wagtlança goýbolsun edildi. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň öňünde protesta üçin jemlenen türk işçileri bilen gürrüňdeşlik geçirip olardan bolup duran ýagdaýlar barasynda maglumat aldy. Türkmenistanyň ilçihanasynyň işgärleriniň metbuatda çykyş etmediligi soranlygy we owalky video materialynyň pozulmagyny isländigi sebäpli türk işçileri Azatlyk radiosyna anonim ýagdaýda interwiu berdiler. Şeýle bir üýtgeşme boldy. Biz Türkmen ilçisi bilen duşuşup, gürleşip häzir ilçihanadan çykdyk. Bize meseleni çözmek barasynda söz berdiler. İlçihananyň öňünde şeýle ýagdaýda protesta geçirip metbuada beýannama berilen makaly Türkmenistan bilen Türkiýanyň özara gatnaşyklaryna oňoýsuz täsir ýetirer diýdiler. Bizden häzirlikçe protesta geçirmezligi we 15 gün möhlet bermegimizi haýyş etdiler. Biziň meselemizi ýokary getiripdirler we olaram 15 güniň içinde Türk işçilerine pul tölenjegini bildiripdir. Bize bu gedek dürlü şäherlerden 60-70 adam olup protesta geçirmäge gelendigimizi ýöne 15 gün soň eger mesele çözülmese onda ähli maşgala agdalarymyz bilen Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde jemlenip has giňerimli protesta gurnajagymyzy we tä mesele çözülýänçe ol ýerden gitmejegimizi nyktadyk. Sebäbi bize 2 ýyldan bäri söz berip soňam zähmet haklarymyzy tölemeýärler. Owalky protestamyzy Azatlyk radiosynyň habar bermegi biziň üçin gowurly. Sebäbi Azatlyk radiosyny Türkmenistanyny dinleýän köp adam bar we täsirli bolýar diýip Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň öňünde protesta geçirmek üçin jemlenen türk işçileri Azatlyk radiosyna şuň bolan wakany gurrun berdi. Ýatlap geçsek Türkiýanyň paýtagty Ankarada dekabr aýynyň ahyryna Türkmenistanyň işläp gaýdan bir näçe türk işçisi zähmet haklar tölenmän soň kyn ýagdaýa düşen 80 töwerew maşgalanyň adyndan Türkmen ilçihanasynyň öňünde näýlelik bildirip metbuata beýannama beripdi. Sözü jemläp aýtsak Türk işçilerinin meselesi ve bolup geçen ýagdaýlar barasynda Türkmen ilçihanasyndan nähilidir bir komentariýa almak Azatlyk radiosuna başartmaýar.